Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Tüwret Baýhan. Hormat radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy Eýrandaky saýlawlar we türkmenler. Eýrana garşy girdilen sanksiýalaryň ýatyrylmagyndan soň bu ýurtda 26 fevralda geçirilen saýlawlaryň netijesine ören we humaka höküminde garalýar. Sebäbi agzalýan saýlawlaryň netijesi prezident Rohanynyň aram syýasatynyň halk tarapyndan gollananyny görkezdi. Eýse, munyň ozalky saýlawlar bilen deňeşdirilenine häzirki ses berilişiň netijesi Eýranyň etnik türkmenleriniň nukdaý nazaryndan nähil boldy. Olar gazanylan netijeden razymy. Saýlawlaryň netijesi Eýrandaky türkmenleriň durmuşyna we geljekdäki planlaryna nähili täsir eder. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň inhabuny sanyna golaýda netijeleri aýan edilen Eýrandaky saýlawlara ol ýurtda ýaşaýan türkmenleriň nukdaý nazaryndan garamagy gözeňinde tutýar. Hormat radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy Eýrandaky saýlawlar we türkmenler. Gepleşigimiziň myhmany Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň mawtumuly baradaky aladalary, tagallalary alyp barýan geňeşiniň ýol başçysy Begdurdy Söwdeger. Begdurdy Söwdeger aga, Dünya Türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol, Döwlet Baýhan, ine tüýsürekden minnetdar. Begdurdy aga, ine Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.com internet sahypasynda Eýrandaky saýlawlar we türkmenler adly forumy şeýle bir tesgir galyrypdyr. Farzat Tehran diýen bir dinleýiji. Türkmenlere ýaşy bolmady, gereksiz adamlar çykyp sesleri bölünni, türkmenler agdy bir däldir, şondan gazanyp bilmediler. Her gereginde saýlawlarda diýip bir tesgir galyrypdyr. Ferzadyň beren tesgiri, Ferzadyň beren gurrun ýanykda tüwelimi we giden ogly edermen oglanna biziň ökünji ýok şonay diýen. Bundan ozalky saýlawlar bilen deňeşdirilenine şu häzirki golaýda geçirilen saýlawlaryň netijesine Eýrandaky türkmenleriň nukdaý nazaryndan nähili siz baha berýäňiz? Döwlet aga biziň şu wagt hökümetimiň ady Cumhuriýet Islamy. Cumhuriýetden magnasy Eýrana urulýan goramalarda, Eýranyň geçýän düzgünlerde, Eýranyň ähli 4 günjeginde ýaşap duran watandaşlaryň sesi bilen güýji siňýär. Şondan täsirlenýär. Şondan diňe bir türkmenler ýaşap beren halkaly ýylatlary şol gaýyny bize şu paýy berkilik beripdir, şu azatlyk ortagy beripdir, saýlapdy bilýär, saýlanyp bilýär. Şoňa görä ýanky 26 fevralda geçen saýlawlyk diňe bir millet wekil belläp, millet öýüni ýermek bile berilen orsatlar. Şoňa görä biz hükmenle şol paýy odally kanun boýunça bize we diňe bir öňkü döwlet ýa bizäki şu wagtky Jynap Ruhanyň hökümetide odallarna bize berilen bir paýy. Yani esasında biz öňkü döwürlerde, öňkü saýlawlyklarda inçeme oglanlarymyz, ilatymyz agzalalyk bilen köp bolýan oturga baryp bilmediler. Öňkü geçen 4 ýylda Kelala Marodehe şäherininden birje türkmen wekil şe millet öýüne getirdiler. Emma bir täzeki bolan saýlawlyklarda biziň türkmenlerimiz bir gede bir oturşuklar bilen maslahat toparlyk urully, ýaşyl toparlyk urully, ýokary okul toparlyk urully şeýle bir agdy birlik bilen şol millet öýüne millet wekil bolup degişli bir edermen oglallary agdy birlik bilen şeýle saýlap tany şoňra häzirki ýagdaýda diňe Kümme şäherinden bir wekilimiz şu millet öýüne meclise bardy. Ýöne biziň bir häzirki ýagdaýda Bender Türkmen Kümüştehede de şu wagt ikinji kursa bir türkmen oglan geldi. Gurban akaladan şeýle bir türkmen geldi. Saýlawlyň ikinji bölümine hem sebäbi biziň saýlawçylykda erkinji şol meclise çık bolsa en çok ses berýän adamlaryň içinden 4den biri alan birinji gezekde gidip bilýär-de. Yani 4den biri almak bilen adamlar dogry ikinji kursa gitýärler. İkinci aylarda, ikinci ses verilişikde. İkinci aylıkta her kim bir däne ses artmak geçirse şol wekil. Oňa şeýle kanun düzgünler var Eýranda. Indi şoňa Marodehe Kelala meniň deşgali kes ülkesinde de biziň türkmen oglanlaryň birinji orun bilen geldi. Indi partiýa bilen ikinji kursa gitdi.
Turgan akkaladı da şeýle ben derken kümüşdeden öňdüňe birje kelalamar boldy. Bir wekil uratdyk. Emma beýleki şäherlerde, türkmen oturgularda ýaşaýşarlarda başga türkmenlerimiz üstünlük agadan bilmedi. Emma şu an ýene bizim 3 tane Gulistan welaýatynyň 3 şäherstanyna şeýdirizdäni 3 türkmen ýene meclise gitmek mümkinçilik beräpdi. Elbetde agzyr bolup Türkistan sarkıçan dursa kanun bir hökümet urfady beripdir. Ýene türkmenlerden şol oruna gitmek arzumyz bar inşallah taala. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy Eýrandaky saýlawlar we türkmenler. Gepleşigimiziň myhmany Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň mawtumly baradaky aladalary, tagallalary alyp barýan geňeşiniň ýol başçysy Begdurdy Söwdegar, onu Begdurdy Söwdegar aga. Diýmek, onu Eýrandaky türkmen sähra türkmenleri gazanylan netijeden razy da şeýlemi? Dewlet aga, şu bizim İran'na wekilçilik saýlawlyk türkmenligiň iň ýokary derejeldäki ötüşleriniň biridir. Sebäbi millet wekil bolup millet öýüne gidip bilsek, ýa-şaňy wekil iýerip bilsek, aýtdy türkmenligiň islegleri, ardugulary, ýetimsizlikleri, kemçizlikleri, medeni taýyndan, ykdysat taýyndan, siýasat taýyndan işgärler bilen iş tanyjy bolup ara gatnaşyklar, türkmen Tehran ötüşüne, belki de Gülistanyň şeýle bir üçin gazançlaryna sebäp bolmak bir ursatlar bar. O mümkinçiligi ýa bolýar diýäňizde. Millet wekil bolsa, o taýdam her gaçan men kuýsan wagty prezident bilen duşy bilýär. Bizim minister, wezirler bilen oturşyp gurup bilýär. Türkmen sähräň öz şu ýaşaýşaýynyň inçeme insanlaryň islegleri, ardugulary, kemçilikleri şeýtirip, awadançylyk taýyndan, ýa-ni ykdysat taýyndan, medeniýetden, hemme sport taýyndan şurar agzybirlik bilen şeýle bir gatnaşyklar gurup, ýa-ni kemçilikleri, gynçylyklary, döwürleri çözmäge şeýle çözgi ýagdaýlary bize dörýär inşallah taala. Hem köp entilmeli baýlyklar şu 4 ýylda bizim ülkemizde sirop siňe. Bizim türkmen oglanlaryny şu taýda baş müdir dowar bilýär. Şeýlet millet bolup agzybirlik bilen laýtdy Gülistan galyby türkmen sähräň şeýle bir entilmezlik diýen baýlyklar sindirip ýerikdirip bizim halkary türkmen galkyndyryp bilýärler. Begdurdy Söwdegar aga, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini jemlesek, inha şu ýanky gurrun beren maglumatlaryňyzdan ýola çykyp, Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň şu saýlawlarda gazanýan netijeleri, öňe gidişlikleri, ösüşleri dünýä türkmenleri üçin nähil görelli mysal bolup biler. Meselem şu saýlawa gatnaşmak barada öz hakyny, hukugyny döwletiň berýän, döredýän mümkinçiliginden peýdalanmak babatda şondan nähil peýdalanmaly, hawa nähil gowy peýdalanyp bolýar. Şu arada o tejribelerden ýola çykyp, şu wagt bizi dinleýän dünýä türkmenlerine näme aýdyp biler? Döwlet aga, biz ýa-ki kanunlar boýunça biz şol berilen paýlardan oňat ýagdaýlarda haýyrlanyp sebäbi şoňra bizim İrandaky ýaşap beren türkmençilik jemgyýatyň ösen jemgyýatyň şu wagt biz wezirler, ministerler de Tehranda paýtagty zady bir ornmasar bolup şeýle bir ýokary derejede oglanlarymyz bar diými, döwlet işgär bolup türkmeni awry getirip watana awry getirip şeýle gurulşy goramalara gatnaşýar. Şoňra Owganistan ýa-ni döwletlerde şu wagt bir İran elhamdülillah Allah'tan köp görmesin bize bir ýurt tarahatçylyk bar. Şu wagt gynanykda Owganistan ýa-ni döwletli ýurtda ýaşap ýören türkmen dogallaryň ilmi damy we dämýän gurçunlar ýüregine guýulup otyp, serwet ýagdaýlar bar. Olar men ýurt tarahatçylyk ýa-ni mümkinçilikler bar. İrannaky ýa-ni madämi ak ýaşaýyş olary häzir bir görünmendir. Dogry o taýda da agzybirçilik bardyr, türkmen güýç bardyr, türkmen däpleri, desturlar, islegler bardyr agzybirlikde. Begdurdy Söwdegar aga, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp, dünýä türkmenlerini Eýrandaky saýlawlar we olaryň netijeleri barasynda beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Ben gezegime görä, bütün dünýä türkmenleri agzybirlik ýüreklerini beslenip duran arzularyň hasyl bolupdan Allah'tan ilmi dama bizi şeýle bir üstünlükler, baýlyklar sindirmegen arzu etýär. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.